Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 11 ýanwary hepdeniň 2-nji güni Türkmen Halky Dewleti kanalyna hoş geldiňiz. Men şu günkü gepleşigimde siziň bilen harby boýunça gülüşek bolýan. Birinji bilen biz harby reformlar boýunça öňkede gülüşdik. Ýöne şu harby problemalary ummas köp bolansoň biz bir näçe gepleşip durnar. Ine şu günde men harby naky iskerler boýunça çykyş edip Birinji bilen aýtjak bolýan dagym, ine hormatly iskerler. Men size ýülenýän. Ýaş iskerler. Ine siz Türkmen halkynyň diktatorlar 30 ýyldan bäri ruhuny gaçyrdylar, mertebesini ýykdylar, gözüň owadyny aldylar, garyp gullar etdiler. Bütün dünýäde hökümetiň ýol başy Türkmenistany maskara edip 2010 ýyldan bäri diktator hökmünde bütün dünýäň adam hukuklaryny goýan halkara urumanyň içinde, döwletleriň içinde diktator eýetini aldy. Öňkäm aldy, bulam 2-3 ýyla galman, ýene de şulam aldy, şol ýanky ady. Diýmek, siýasat üýtgemedi. Indi şular sizin doganlaryňyzy, garyndaşlaryňyzy daşary ýurtda goýup şolary içine salamak. Şu soňky diktator. Olary hasap edenek. Ola adamlar ölüp ýörler. Agyr günlerini geçirip ýörler. Yaraman banita düşüp, banitada pulunu berip bilmeýän, ýanky hostalar bolmansoň, şo ýerde öljek bolup, ýanky öýlerine gaýtjak bolup, konsulluk pasportlar gelende olary atkar edýär. Şo ýerden gaýdylmän görgüler şo ýerde ölmeli bolýar. Şo ýerde ölübem hostasy jaýlanyp, ýanky bizimän klad bir şey diýär, ýanky atyl gonumçylykda, ýanky türkmen adyny şo gonumçylyk berýärler, diýär, atyl bolansoň türkmen köp bolansoň, gyýyska wagtda onu da köp bolansoň, ine şo ýerde şular jaýlanýar. Türkmenistanyň hökümeti näme etdi bizim halkymyza? Bizim halkymyzy ulçuga goýardy. Bizim halkymyzy agyr betbaşçylar saldy, ýani sosial maddi taýdan, hal ýagdaýyny, maddi ýagdaýyny has çökertdi. Bizim döwletimizi ýykdy, ykdysat tarapdan, siýasat tarapdan ýykdy. Bizim manadymyň hümmetini ömürlük gaçyrdylar. Şu 30 ýylda şu kan diktator ömürlük gaçyrdylar. Bizim manadymyz hiç ýerde daşyna manat diýip hasap edilen ok. Wagt dogun içinde edilen ok. Şol. Ine ondan başga bizde Türkmenistanyň 70%dan gowrak işçilik etdiler. Hiç adam şo ýerde fabrik, zawod gurup, şo ýerde biznes edip adamlary iş alyp, ýani ötür ýaly adamlar baýar ýaly, ýani işler ýaly, şuru aýlykly bolur ýaly işler etdiler. Gaýtyp şuru bolmasyn diýip, ýani bir zat açdy, şol sistema urulyp üstüne topulup iýýär, derler. Bizim döwletimiz türme bolýar. Bizim döwletimizde türme kanunlary işleýär. Türmede bir zat diýsen, kanun ýok. Eger bir zat diýsen, sen akyp gurup gelýär. Şol ýaly Türkmenistanda kanun mesasyna öz kanunyny gorajak bolsaň, sana göni diýerler. Sen näme şunundan diňjak bolýan. Şol ýaly seni basyş edip, ýani MHM, polis, hemme guruplar basyş edip seni gürletmeýärler. Bizim ýurdumyzyň içinde Türkmenistany başlan. Men her wagt çykyş etdim bir jaňa diýe. Bizim Türkmenistany türme öwürdiler diýenim, kanunlar işlenok. Diňe türem ýanky zonan kanunlar işlenok. Diňe bir ýolbaşy bar, şo bir zat diýse, ol diýerler pahan zony. Şol ýaly şol ýolbaşy bir zat diýse, ine şol bolaýmary. On kanun tarapy ýa bar ýok onu söýleýär. Zonada şeýle. Bizim döwletimizde bir kanunçylyk ötüp paraxorluk öwürli. Bu diktatorlaryň esasy gazançlary, esasy ýanky üstünlükleri. Paraxorluk bilen manada ýatyrdylar. Bizim döwletimizde türkmen adam ömürlük haksyz gulçylyga batyrdylar. Türkmen adamlary. Bular vilayetden vilayete geçipen oklar. Bular öýleri islese, çağatyny görmeýänler ýa zirulçylyk bilen daşaýurda gitmeýäne mümkinçilikler ýok. Sebebi granitsa ýapyk, serhetler ýapyk. Sen bir ýerlerden ruhsat almalymy? Näçe sen ýanky türmede oturulmalysan ýa eýleki beýleki bolsaň
Oho, Türkmenistan prezidentine dönýän. Siz bir gedek ceza berip, şu cezasyny oturup gelip adam çıkan soň ýene bir gedek ceza berýär. Şoň daşyna çıkarmadylar. O näme? Ol öz günäsini oturup gelýärdi, bolýarmy? Siz ondan soň onu ýene garalap, bu görüli ýene ceza edýär. Şunu ýaly bir kançylyklaryň ummasyz köplüğünü aydyp otursaň, izi ýok. Men Türkmenistandan günni guruşýar. Günni maňa şu aralaryna aydyp ağlap çanadyp ýaly. Näme etmeli? Murada bize bir çözüm berdi. Ine şu ýaly döwleti, gül ýaly bizim döwletimizi ata-babalardan goýulan toprağımızı şu adamlar Türkmenistan'ın prezidenti, onun oğlu Serdar, häzir Aktagam etip gelýär, dogun garnaşlary bilen huzurlaşdyrdy. Türkmenistan'ın prezidenti ba kanunlar bolup konstitusiýany dep gelýär, ýamap, söküp, ýamap, ýene de ençemelek ülkede häzir dime öz bähwidi üçin konstitusiýany düzdi. Onam boldy. Häzir özü bir kanun ýagdaýda 3 wezipeni alyp barýar. 3 wezipe bir-birine gapgarşylykly wezipe. Bir-birine din agyrylyk boýunça hökümetiň din agyrylygy boýunça adalat bolur ýaly dürlü wezipe. Hiç wagt şu bir wezipede adam beýleki wezipeň ýeti bolmaly sebäbi ol Türkmenistanyň döwletiň dolandyryş, guruluş şahalary. Döwletde adalat bolmak üçin olar dürlü adamlar bolup şu arasynda ýani hakykaty göller konkurensiýa bolup bir-birine kanunlary öwredip öňe ýörmeli. Bu näme etdi? Hem prezidentlik aldy, hem kabinet ministri aldy, ýerine ýetirýän hökümeti, hem halk geňeşiniň, ýani milli geňeşiniň halk maslahatyny aldy. Boldy. Huzurlaşdyrdy hökümeti. Bu bizim haklarymyzy alyp, konstitusiýon haklarymyzy diýip gelýär, hiç kime hak bermän Türkmenistan'ın baýlyklaryny alyp, ugurlap, bir köpük halka bermän saklar. Şu adam Türkmenistan'ın daşyna halkyny mezbur ýagdaýda iýber, olary eşek ýaly iş edip, olaryň pullaryny Türkmenistana getirip, öz garnaşyna sosial taýdan saklar ýaly etdirip, baýlyklar tozdurup gezip. Indi men size bir soru berýär. Gerek mi size şu ýerde? Biz Türkmenler, biz şunu münasipmi? Elbette yok. Elbette gerekkel bu ýaly döwlet. Bu ýaly döwlet gerekkel 30 ýyldan beri gerekkel bize. Bir ýöne indi gözümüz açyldy. Indi men size diýjek bolýan zadym, şu ýaly döwlet bolandan bizine Türkmenistan demokratik opozisiýasy häzir Türkmenistana baryp şunu aýryp demokratiýa ýoly goýup size şu durmuş hödürlýär. Birinji, sizi institutlara, ýokary hujalary egzamensiz girmän, parkoluk öldürýär. İkinji, size iň ýokary bilimler bermän, dünýäden, Ýewropadan, Orsetden, Amerikadan, online'dan ýa getirip spesialistler getirip size ýürütürleşdirilen güýçli okullar bermän. Sizin diplomlaryňyz daşky döwletlerde hasap edilir ýaly. Bilim ministrligi bilen daşary işler ministrligi işläp sizin diplomlaryňyzy validasiýa ederler. Sizin mümkinçiligiňiz student wagtly häzirki türkmen studentler talipleri ýaly dokumentsiz Türkmenistanyň daşynda kösünüp garadan işläp öýlerini öldürüp öýlerini kas edenden size dol şertli hökümet sizin stipendiýaňyzy saklap, sizin ýaşaýan kampuslaryny iň ýokary tehnologiýa boýunça gurup sizin elinize berer. Haçan siz okanyňyzda hiç betbakçylyk, hiç pähkirçilik bolmaz ýaly. Siz diňe bilimleri alar ýaly. Sebäbi siz güýçli bilimleri alsaňyz, soň siz Türkmenistanyň üstünde. Siz güýçli bolup, siz Türkmenistanyň mundan meter öňe gitmeli bolarsyňyz. Haçan siz öýrenen wagtyňyz biz her ýaş maşgala 20 ýyllyk prosentsiz kredit berer. Hökümet tarapyndan ýürütülýär. Onu almak üçin milyon spravka getirmeliler. Gaty ansat şertler bilen gaty gysgaly berer. Sebäbi siz öýrenýärsiz. Enatan boyunlu bolman gatdalda maşgala bolup, köpölüp, ýaşap, haçan sizin maşgalaňyzda gowçylyk, bagtçylyk, awadançylyk, adalatlyk bolsa siz ösürsiniz.
çağacıklar köpeler, maşgalalar öser. Çağacıklara yürütülürsen pasobeler verirler. O pasobeler bilen çağını akın saklap bolar. Siz işlemeden size pasobe pa biz rabotsa işledim pasobe verirler. Maşgalanı akın saklar yani. Gidip enatan boyunu bulmadı yani. Gidip doğularından kar almadı yani. Akın Avrupa'da yani yaşadı. O hükümetin borcu. Her hükümetin borcu ol. Şu giyece unit borcu ol. Şunun için hükümet işleniyor. Şunun için hükümetin ministrleri, hükümetteki adamlar saylanıyor. Halkını servis etmek için. Halkı tala, parakorluk edip bunu mecbur yağdayda bet başına salmak için ne? Tersine. Yine şu yani demokratiya yolu, yine şu yani demokratik hükümeti yine şu yani. Kaçanda siz tilikeçilik ya da kârinçilik ya da dayhançılık yoluna girenizde siz yürütülüştürülün o hocalık bankından kreditler ya da endüstriyel bankından kreditler verirler. Zavod, fabrik kursanız patsensiz kreditler verirler. Siz hükümete derek iş yerlerini tapyanız. Şu yerde pullar alıp, risk ödünüz alıp, can sağlığına seyretmeyen adamları iş alıp şurulu üstürüyorsunuz. Şurulu aylık veriyorsunuz. Onun sağlık dölüyorsunuz. Inanın 20% kredit verin yağdayımına. 10 yılla dine krediti kaytarmadan adam şopulu izina geliyor. Biliyor musun? Siz şopulu aylayanız. NDS deydi, üstüne nalog deydi, ol bul gelip şopulur kaydık geliyor hükümete. Diyme, hükümet dolandırışı yani pul aylanışı köpeliye. Hükümet bağıya ondan. Ol dine boğuluk size kredit vermek için inanın başka yerlerden pul almalı. Kredit vermeklik neyme? Bankta yöne bir stroçkanı köpelten şu olacak, anırdığında pul yok. Anırdığında dine bir banka razıçılık var. Kredit kaçını berinizde şol Türkmenistan'ın içindeki umum pullardan şol kreditin beren möçörü kiçeliyor. Adalya. O dine pravodka. Şunun için hükümetin ona hiç şey harcadı yok. Dine giydirici. Ne açıp size kredit vermeli? Değil mi? Hava krediti kaytarar ya kanun esasında yürüte şertler var. Orada bozmalar var. Yöne mümkünçülükler var. Mümkünçülükler. Bizim tebiği mümkünçülüklerimiz değil. Yani tebiği bağlılık mümkünçülüklerimiz size şuralardan üstünden veriliyor. Şuraya yani adaletli, bağlılıklara el yeterli mümkünçülükler verirler. Her maşkala, her yaş maşkala. Şunun için kaçanda sen kulluğu tork gelen son sen alıd etmeliler. Sen kalkın, ecen seni alıd etmeliler. Sen alıd etmeli ecen kalkın. Sen mümkünçülüklerini hükümet sana açıp veriyor. Yine şunu hükümete, hakikattan çıkan hükümet, hakikat için hizmet eden hükümet değil. Senin mümkünçülükleri şuraya koyuyor, senin aladan bulman, sen yılla bir iki arkayı çağıran kurorta, Türkiye ya başka devletleri, Avrupa devletlerini aylanıp gelmeyen mümkünçülükleri var. Biz yürüyte, Daşı İşler Ministri bilen köp işler, Avrupa 6 aylık Türkmenler bez viza gidip gelir yani. Avrupalıların Türkmenistan'a bez viza gelir yani. Biz üstüne köp işler. Bizim gizlere adımız yok, biz diktatör yani. Bizde hem hakikat prozraçlı. İsteyen adam hükümetin yüzüne basıp biliyor. Açık linyalar var. Açık her ministerson ayda açık linyada çıkış eder. Eden üstünlükleri ve yetmezlikleri hakkında. Hem de prozraçlı var açık. Parkorluk öğretler. Şunun için bize bütün dünyadan gizlemez zatlarını bulmuş. Hava hükümetin gizleyen zatları gizleni var. Yöne turizm yani üstçüler yani onun gizleciler. Her dünyada turizm kendi devletlerde esası gizleci oluyor Türkiye'deki yani. Biz köp teknolojiyaları üstürüyoruz. O yerde bize injinerler gerek. Ukuyuplu, ümit edici bize adımlar gerek. Olur siz. Biz size investisiya edip şeyler sizin yardımınızı kömek etmesek, ileride bizim geleceğimiz yok. Bizim geleceğimiz diktatörlük oluyor. Yine şu iksan deyüz haramzada halka investisiya etmeyen dine pullarını oğurlap kızıl tuvalette oturup halkın işini görüyorlar. Dine öz bekliği için üns verin.
öz ahtığı üçün Şveitsariya bir samolyot doğurdu. O yerde Türkiye'de doğun anlaşmaları ölüp getirdi. Çok haklı. Mara varanda samolyotun içinde okan kişi olup, dvayniğini çıkarıp, şu yerde halkın aladığını edim kişi olup, o aktör. Halkın üstüne buluyor. Türkmen hava yollarına görkezme veriyor. Türkmen hava yolları giyice onu Türkmenistan'ın granjlarının içine taşınıyor. Giyice bunu sebebi bir neçe yıldan beri şu öz işini bitirme, halkı daşınma, pulsuz, vaksinasız, iyisiz, vatansız koydular. Bizim Türkmenistan halkımız Türkmenistan'ın içinde turist oluyor. Bizim vatanımızı elimizden aldılar. Bizim ata-babalı koyun toprağımızdan bular bağlıklarını soğurup, daşına satıp, öz hediliklerine diye. Halka olsa hiç tak verme, qaytip, qıynap, birden hak qalaymasın. Ülkerim, oğlunu prezident etcek olup, oğlunu her İran'ı verdi. Şu yerde İran'ın gülüş, yine teyarlı prezident, yine hemmelat gülüyalı kontraktları eder. Yine Özbekistan'ı götürüyor. Daş dövründeki devletlere barıp, Raşid Meredov guluğundan toğulap, ayla tanıştırıp geliyor. İntek sayılarının bolcağın belli değil. Aydan oklar, yönü eyyem, Berdi Muhammed Serdar'ın ve beyleki lojlu kandidatların portretleri eyyem hekimlikleri du. Çıkarılan bir hekimliktir. Bilmeyen hekim yanlışı. Ömrünün hem medadı çözülür. Sizin kulçuluk ıkbalınızı eyyem çözülür. Biz kulçulukta geldik. Biz boyun alıyar. Biz turu bilmedik, boyun alıyar. Men köp şoňa ýanky özüme köp söwüp gelýär şunu. Hem çıkanmadyk. Bizim en atalym bolgandy. Biz galmadyk. Inni sizin wagtyňyz geldi. Inni wagt geldi. Siz hem inni şol mümkinçiligi, bizim ýitiren mümkinçiligimiz, bizim unudan mümkinçiligimiz, biz namat bolup garaçan mümkinçiligimiz, häzir siz şonu alıp düýedip öz gahrmançylygyny görkezip Türkmenistan'la adaletli durmuş koydu. Şunun için hormatly vatandaşlar, hormatly eskerler. Men size bilýän 15-nji ýanwarda haçanla sizi elterler halkyň üstüne çoldurup, halka ýanky terroristler diýip doğru düşünün. Sizin inatlaryňyz, sizin dogunlaryňyz, gyýjylarynız, gyýz dogunlaryňyz, erkek dogunlaryňyz, ata-babalaryňyz ýola çykýar. Oğlan, qaytyp yaran bolsa, bar da gujokla şo arkasyndadyr. Şunu bir zat diýse, men da kansa gidişek diýip arkasyndadyr. Bir adamam hiç kimi ellemez, bir adamam hiç zat ýakmaz, ýarmaz, polisiýa da bar, onu kelletine artmaz. Diňe parahat ýollar biz haýyş edip siz bilen gürleşip ýolumyzy ýörer. Bizim maksadymyz size karşılıkta. Bizim maksadımız polisiýa karşılıkta. Bizim maksadımız MHM karşılıkta. Bizim maksadımız hiç karşılıkta. Bizim maksadımız bir adam karşılıkta. Onun adı bir kanun ýagdaýda Türkmenistan'ı basyp alıp şu derece elti, binamat, vicdansız, hiç Türkmençilik bolmadyk. Özü geraýyn urup, kellesi psiktardan giden bir psihbana karşı. Ona kanun zatına tutsak edip cinayet çağırdı. Yine bizim esas edecek lazım. Şu günlükçe biz yolda başladık. Bizim daşınmakı, doğun arındaşlarımız, enatalarımız, çağırcıklarımız küsünüp Türk devletine ya başka devletine gullon emmeter, haksız gullon emmeter, dokumentsiz adam bolup bomjiyalı gelip diyorlar. O bolmaz. O Türkmen halkı. Hiç kimin hakkı yoktur. Şu halkı şu güne getirmek. Prezident bolmasa prezidentin kagazy bolsun. Hiç kimin hakkı yok. Bizim arkamızda konstitusiya var. Şol adam diýmek konstitusiýany bolup, şol adam diýmek Türkmen halkyny edip gelýän adam. Bize başka düşmanı mı etken? Şunun için men sizden haýyş edýän oğullar. Näme diýseler inanma. Sizi ağlarlar, sizi halka topurlarlar. O spesnalını da düşündürýän. Özüňize halk kurup bir olup görkezme.
Sen halka seredende öz ejin kaklyna sereden ýa-da çolur. Sen şol bolsaň öz ejin kaklyny urumly ýadyňa çykar. Sebäbi bäýärde hak bolup çykýar. Ünçürin 30 ýylda şular halkyň garatyny oğruna aldylar. Gözüniň oğruna aldylar. Halky demoralizowat etdiler. Bunun wyjdanyny, namasyny, ruhuna, mertebesine diýip şulary wyjdansyz, namasyz, ruhsuz, mertebesiz, nama, yalla adam satyjy etdiler. Näçe? Dulundurmaga. Gullar bolsa, ýa-ni renksiz gullar bolsa, dokumentsiz gullar bolsa, istenilen adama bir söz diýsen gorkuş bolýar. Şoňa döndür. Bizim halkymyz 2 ýyldan bäri galyp başlady. 2 ýyldan bäri agyr bolup başlady. Hawa köp adam entekba aramyzda ýa düşünýän zatlarymyz o bolýar. Ýöne bir zatda biz agyr. Şu günümizde çalışmaly. Şu pikirde biz agyr. Inni wagty geldi biz orta çykyp şu ýagdaýlarymyzy düzeltmeli. Bu maskaraçylyk bolanok diýip şu pikirde biz agyr. Inni öz doğun ardaşlarını Türkmenistan'ın içindekiler halat etmeli. Inni Türkmenistan'ın içindeki yaşayan adamlar Türkmenistan'ın daşındaki doğun ardaşlarını halat etmelileri düşünülür. Onun vakti geldi. Diktatörün vakti geldi. Ünçörün. Gatı korkup, yolları berk yapıp, çaltırak öz oğlunu prezident edip, yani bütün dünya kıyılacak öyle öldürdüler beni. Biz sayıları geçirip yine demokratik sayıları ettik. Men täze diktator oldum, bu halk meni öldürüp barýar diýip ýa-ni hemme ýere ýürlenjek. Putin'in ýanyna bakýdy dagda. Putin'den gelenine gülüp geldi. Putin meni kovlady. Bu bir zada düşünýär. Putin'in ýanyna barmaly. Mara baranda halkyň ýanyna barmaly. Halk seni kovlamasa sen Putin'in beýaşdy bolar, halk diýip sen. Sen halk üçin hyzmat edýäňi halka bilir. Halk üçin hyzmat edýänini, etmeýänini görkezdi. Putin ýanyna gidip ağlap, men halkym meni doğun ardaşym gyrjak bolýar. Şurýaly nama, şurýaly watany satýan, halkyny satýan adam gerekmi? Hormatly esgerler. Sizin şol glawny komandoşy. Glawny komandoşy diýen adam mertlik bilen, gahrmançylyk bilen, sözleri bilen, wyjdany bilen, ruhu bilen, mertebet bilen size misal verdi. Hanımsal halkı ölüp duka üstünden beydeki polisi emhemeni uğratmak. Şuraya alınan komandosunu olsa izden yürüyecek misin? Yok, elbette. Yürümezsin. Yürümenem de. Men köp oğlanlar bilen gülüşen, köp adamlar bilen gülüşen, yani armyanlı torunlar bilen gülüşen. Olur Türkmenistan'da diye. Ağam, armya öz durmuşum berk geldim 2 yıllık hükümete. Geldim, iş yok, hiç yok. Entep yağladım. 6 aydan sonra oğlu basıldım. Alaç yok. Men näme deýin ya? Ine şu durmuş size karşı. Ine şu durmuşun täze bir ýanky sultnamasy Serdar Berdimuhamedov ine prezident boldy. Sizin şu durmuşunuz mundan beterdiler. Bir de ol durmuşa ine düzeler, ine çözüler, ine boğuluşur diýip karışıp 30 ýyla getirdik. Ine siz 30 ýyla gidäňler. Men şolan çykmadım. İslam'ı dedim. Men ýöne gerek wagtymda doğru sözleri aýdyp siz doğru ýola uğratyjak. Eger şu sözlerden hem soň siz şu roýaly wyjdansyz öz halkyna düşman adam, halkyň düşmanyna inansaňyz gaty kösener. Sizin çağrınyň geljegi ýok. Biz ýa kösener. Biz ine serdim. Türkmenistanyň daşyna gidip başga bir watanlarda watan edinip gynanyp galyp şurada işlemeli boldy. Näçe men öz watanymda bilimleri ulan Türkmenistan'ı östürmedim. Östürecektim. Olmadı. Hiç mümkünçilik olmadı. Men ýaly adam köpdür. 1-2 milyon gidendir Türkmenistan'a. O pikirli, o aňly, durmukly, akylly, ýit oglanlar gidendir. Nasıl işläp ýör?
Fransa'da yine işlep görenler eşittim. Avrupa'da işlep görüyor. Hem yerde işlep görüyor. Okuyup olanlar. Ne yapmış şol olanlar Türkmenistan'da kömödüm. Ne yapmış Türkmenistan'da kadrlar yeten o yönü bizim kadrlarımız başka devletler kandırıyor. Sebebi Türkmenistan'ın içindeki diktatın verilen şartları adamın yaşar şartları. Yine şu şartlarda siz hayatı kurulu edemez. Şu şartlardan biter gireceğiniz. Gerekmiş olsun. Yok. Yine şunun için demokratik opozisiya hareketi size dine bakılıyor. Dine dostoyni özünü sila daşından adamlar sen sila birbirine hormat koyup dine ümitmek yolu arzu ediyor. Ve size hüdürlüyor. Şunun için hormatlı vatandaşlar, hormatlı eskerler. Size bağlı 15. yanvardaki bolacak çıkışlar, yürüyüşler size bağlı. Eğer de siz halkı kollasanız gül yalı geçer. Bir okumatırlar. Bizim hemmemiz uyuşup yollar açar, daşına kardeşlerimizi getirir. Eğer de şunu da Berk Muhammed adar verse, köşke var şunu çalışır. Vakti geldi. İni boldu. İni bu teknikanın, bu yankı hakikatların şart yayırışı bilen inni biz doğru düşündük. Bizi Allah geldiler. 30 yıl Allah bizi yankı uğradık geldiler. Hada men eşitdim Türkmenistan'ın prezidenti 30 yıl programında yine benliğini muhtedecek, elektroenerjiden muhtedecek bir önkü Türkmen maşin halkı yatıracak oluyor. Bu şunu koyup meni elleme, men yine 30 yıllık sizin olacak, sizin diktatörünüz olacak deyip yankı uğratmak için yankı şantaj ediyor. Mehki şantaj diyor, yumuşak şantaj. Halkımızın köpüsü ırdan vurur, vah arkadam, haramdam deyip ayağına yıkılıp oğuşak başlar. Bunu yönü yanlışlık. Ne yapacak biz elektroenerjiye muhtalıp, yani su muhtalıp, benliğini muht eder yani, bir 6 aylık, 7 aylık, ne yemeler bunu? Ne yapacak biz 800 dolardan başlayıp 3,5 dolara çeyli aylık alıp, 50 dolardan geçme suyun, benliğinin elektriğinin yanından geçmiş ondan şun tülep qaran pulları arkın daşıyıplar gittiler. Ne yapacak? Ne yapacak? Bir bunu taddaşlarını alıp öz vatanları toprağını satıp bunun toprağımızdan piyafka soğuran yani baylıklarını da alıp daşırda satıp hediye edip yine bizi kısıtlıyorsun. Bu işlenen vakti ananın Türkmenistan şeyle bunu yapar olayım sesim çıkmaz. İnternete giren yazın Narod Türkmenistan'a surat yok. Narod Türkmenistan'a bassan dine diktatör ve şun maşgalatı ve şun çağrına çıkıyor. Türkmen halkı deyip yazın internette. Kartinka basın. Niye mi çıkıyor? Türkmen halkı yok ya dünyada. Türkmen halkının hiç informasiya yok ya. Hiç zat yok. O bedelen yani foto için 3-4 tane surat çıkıyor. Rejimin propaganda surat. Yani hakiki halkın suratı yok. Hiç şey. Halktan informasiya alıp bulamak, halkı şeyle okudurur. Hiç dünyada şuraya anlatmam mı? Sen surat alıp iyi ver bilemem. Demek, bunu Türkmenistan'ın içindeki hem medatlar gidiyorlar. Korkuyorlar ya bir kanunluğunu biliyorlar. Başka birileri, başka dünyanın jurnalistler bilemesin şu suratları görkezmen şunu dediler. İnni han Türkmenistan'ın üstünlükleri değil mi ama? Eğer Türkmenistan öz içinin halkını gizleyen olsa, öz içinin yadaylarını gizleyen olsa, öz içinin statistikasını Allah, bütün dünyanın Allah geleyen olsa, öz manadının konvertasyasını ilk bilmeyen olsa, öz velayetlerin ardından yolları açman, türmeden olsa, öz doğun kardeşleri, öz halkı daşında ölüp duran adamlar getirmeyen olsa, ölü zaman getirmeyen olsa, onu neye diyecek bu hükümet? Bu hükümet de bu banditler. Yine şunun için 15. yanvarda her bir Türkmenin dünyada Türkmen olsa, adına Türkmen diyen olsa, şu kanına bir Türkmen kanın olsa, bir damca öz küçük elim etmeli. Videoları paylaşmalı, challenge yapmalı, dokumentleri yazıştırmalı, internette VPN'ler Türkmenistan'ı doğum anlaşmalarını iyi vermeli.
öz doğanlarına düşündürmeli. Her kim öz doğanlarını can edip aytmaly, boldy çıkın ýadadyk. Daşyndan alıp ýadadyk. Sen çıkmadın men öýe gelmeýän diýip düşündürmeli. Her kim çıkmaly. Ondan müm adam çıksa bir gün eller korkýar. 10 adam çıksa kaçıp gidiyor. Bizde içinde 2 milyon 350 bin adam var. Şon 10 bin çıksa Nazarbayev kaçanı gördün mü? Nazarbayev berkdi Berdimuhamedov'dan. Nazarbayev'in devletinde oraya problemi yoktu. Özü, tohumi, gıyızları senadın oluştu. Han olur? Kaçık. Vatan satıp gittiler. Ortada. Bize buraya bu diktatörün özünün karakteri, özünün durmuş şeyi. Bu vatan sataymalı. Ananım. Biz kalsak ılgak gider vatan satar. Kaçık gidip bir dövlede aydar. Vah meni öldürecek bolýar, men wezipemi alacak bolýar. Öz aýtmaz. Men diktatör bolup 30 ýyldan bäri ya 16 ýyldan bäri halky ýelip geldim. Ölüp durka men gitara bilen tant edip ýa gitara çaldym. Raşid Miredow bilen solo konsert berdim. Onu aýtmadym. Ol haramlyk edip, gıylar zorlap, öldürüp gedýänlerini aýtmady. Pul oglap, bütün dünýäde ýa-ki Türkmenistan maskara edýän zatlaryny aýtmady. Olaýlar wagt men ak togşamjyk garanky tokoýdy. Ul gaplaryň arasynda öýünmesen adam meni öldürjek bolýar. Men gördüm şu adamları. Bir kağıtını bastım. Geroy bolup gelip ofisine şantaj edip seni reket edip 50 sany KGB'şnik gelip seni reket edip sana wagt gorup 24 saat berip men şol basam boldum. Aýdyn size. Şu ýaly adamlar bular paraxorluk geçip paraxorun professorlar bolup bular düzülmüyor. Bular bir öňünden hop zady görmese düzülmüyor. Hop adam näme? Halk ayağa kalktı. Yaralsız, parahat ýolda, baydaklar al, halk ayağa kalksa bolmuyor. Sen baydak bilen ýürüsen, seni arrest etseler, onu ol Türkmenistana karşı hareket bolýar. Onu Türkmenistanın içinde polislerle, emhimelerle düşmanlar var eken bolýar. Men Türkiýeden eşitýän Türkdäki bizim garnaş doğumlarymyz oğlanlar diýär. Men Türkmenistana baksam, men özüm 10 san polisiýeskini öldürýän beýdim. Doğunlar. Polisiýeskan biriniň doğuny, biriniň çağı, biriniň kakady. Öldürýän men Türkmenistan'da diýär. Näme men Türkmenistan'da diýär? Sen öz uraýan merdiň bolsa, uraýan mertdiň bolsa, uraýan watançylyň bolsa, ýanlaklaryň bilen çykyp, elden ýapyşyp sen azatlygyna dur. Moşa dur. Seni urýanym bolsa, öldürýänim bolsa, moşa dur. Ene onun sen gahrymançylyk. Birini öldürmek gahrymançylyk däl. Hudaýyň öňünde de, kanyň öňünde de iň erwet bilen. Bizim hakkımız yok birini öldürmeye. Bizim hakkımız yok on cayn yapmaya. O katı nerede oluyor? Şoň üçin eger orayan mertdiniz bolsa, şu ýere baryp turmayan halka turup özüňiz mysal ýokmunda görkezip halky getirip gowra parahatly ýol. Ine o bakmançylyk. Her kim etmeli. Şoň üçin ol pikirler ýanşy pikirler. Men şunu bir ýerden gülüşip düşündirdim. Bu ýalda näde bolçy? Bizde men Türkiýede gördüm. Gatul gahrymanlar var. Kaçanla 1 Awgustda men näme öňüne baranlar, konsultan öňüne baranlar şu ýerde polisiň ýolbaşçysy bilen adam bilen biz gürleşip polisler aýyjak bolup. Olar bize haýyş etdi. Gaýra dedim. Biz häzir ine 150 adam. Biz näçe geldiňiz alýat hemmetin. 300, 350, 400 bolsaňyz alýat. Onça tutturup näme etjek? Menim oturup pikir etdim. Bir adam çıkaracak bolsaň adwokat tutjak bolsaň, 300 adam çıkaracak bolsaň adwokat tutjak bolsaň. Bu raskoltlar niýeden alır? Bizi diýilmeýär bu raskoltlar. Gowsy halka gyra aýryp, indi boljak iş bolansoň, после драки кулаками не маш diýen ýaly, halka gyra aýryp, bolmajak bolsa, indi keler gow gurnap gow bolar diýip, edemay bilen gyra aýranmada söz berdi. Şu aýryň men 10 adam alyp giden adamlar boşa geldi. Arlady. Ýöne biz bir topar adamyň ýagdaýlaryny bet başyna sokmadyk. Şu ýerde
Yürüyte olana geldi. Men atlarına ayıp durmayın. Biz eşittik yine yoğurla var yakalar, şu protesta yoğurla var yakalar uğrup durur. Uğrunu bir çoğun işinde ne olacak oldu. Tapıp. İstanbul'un içinde tapmak antaktır. Duruzluk olur. Olanlar protesta çıkan o. Olanlar öz yüzünü görkeden korkmak yok. Ne? Onlar hiç vakit onu etki görmüyor. Onlar işemir olur. İş olur. Fizik işlerde işleyen. Yönemin bir daha da doğru değil. Şurur bir kalta. Sen polisin hemen hiç vakit önüne duruyor. Tankın önüne duruyor. Yine şururunu yani halkına katılmıştır. Şunun için Berdimuhamedov siz halka karşı görüşen, siz TV'ye karşı görüşen. Yenip bolmayan halk bilen gürleşmeli. Halk bilen gürleşmeli yani halka hizmet etmeli. Halka hizmet etmeyen bolsanız, onun meşin yanlara çele size vakt verdik. Ne? Sizin 4 gün olandı. Oturup opozisiya bilen gürleşimde özünüzün ağır betbaşçılıktan çıkmak yankı yolunu tapın. Şunu tapmasanız, onanın Berdimuhamedov Serdar prigovor edilýär. Türkmen halkı inni ağzı bir borlu inni her kimin diline içinde daşınma. Opozisiya, Türkmenistan'ın opozisiyası şular havosu edip grazdan uruşun etmeyen sizi köçede zorlap öldürmedi yani. Yine biz şunun için bu. Biz şular şu betbaşçılar salmalı. Türkmenistan devletine havos dönetmeyen biz çıktık. Eğer biz çıkmadık bolsa şu halk hükman grazdan uruşuna etdiýärdi. İltirin dursun. Bular öýlerini eýem katlet başladılar. Yakıp başladılar. İnni bular düştüler. Kimin günäsi şu zatlarda? Berdimuhamedov günäsi. Şu adam Niyazovdan beter halky ezdi. Diýmek şu adamy her kim pikir eder. Men şonu özüm öldürmeden men ýaşap edemok. Ýa men doğum öldü. Men jigim kastetdi özüne. Men kakam bir günä öldü Banisada. Men doğumlarım öldü. Men ýaşna da bar bilmedim. Men daşynda galdym. O kimin günäsi? Berdimuhamedov günäsi. Opozisiýanyň günäsi däl. Yollar yapıldı diye opozisiya çıkış başladı. Vah, Gurbanoğlu, Karadağ'ım, men sana bir daha da edeyim. Ömüm şeyledim seni. Ömüm yollar açıp duran oktun, çıkmak için pul verilýärdi. Sen bakana öldürdün. Yolları yapıp halkı bundan meter näýil yeni skemalar var edeyim. 14 ýylda, ýa-ki 2007'den bäri, 15 ýylda bir ýerde halka kömek etdimmi? Ölen wagty tans edýän muzika çalýan. Halk ölse adyna tutanok muzikany konsert berýär. Häzir günne ölüp durlar Türkiýede. Men turatlaryny videolaryny görýän. Ine düň ýeri yaraman 100 milyar bergisi var Banisa. Video goýýar. Ay bar ölýän indi men kömek edin. Indi Türkmenistany ýerine bolýar. Öňküsü güne aýal maşgula, düýnüm erkek maşgula. Men şonu görýän boldum. Siz prezident, hemme zatları kontrol edip şonu görýärmi? Siz görürsiniz. Ýöne senin wagtyňda, senin ejine, sen garnaşyna bir zat bolsa, göni Münchene samolyotda çykyp anadan doktora gelýär. Kanada. Näme bir şey bolup geçýär? Sebäbi biz halk bolup, sana şonu ruhsat berýär. Biz halk bolup, konstitusiýaň Türkmenistanyny ýörer jogap berýärdi aýyrdyk. Konstitusiýany ýöredýän halkdyr, hökümet däller. Biz hökümetden her wagt talap etmeli. Şu gün, erti, bir gün, 100 ýyldan tapal ýok. Kim gelsin şo bolsun? Biz etmedik şonu. Ine şonu pursatdan peýdalandy. Sen diktator bol, öňkü diktatorun ýolundan ýöre, ondan beter gynap halky. Öz ukypsa çözgütlerinden, idiot çözgütlerinden, psihiktadan kesel çözgütlerinden bütün dünýäni öldürdi. Bir topar adam aýdy. Wah, Murada siz üçin ýollar ýapyldy, siz üçin neme boldy? Biz ağlap, aýagyny ýalap, ýalvaran bolsak biz salardy içine. Doğru. Biz ağlap, ýalvarar ýaly. Ömrümizde ýören ýokmy? Ýöremezsen. Biz beýik tutmak halky.
bizim konstitusiyon haklarımız, bizim adaletlerimiz dünyanın himme bağlarından yukarıdır. Biz onun için birinin ayağına varıp yıkılıp ağlap dursak bizden ne hak oluyor? Bizi bütün dünyanın hakları üstümüze tükürüp geçer. Hak olmandan. Türkmen olmandan. Türkmen halkı bir topar dövletleri öğretti. Bir topar dövletlerin bozulmadı yani. Gorak geldi. Öyle gerek kalanlar. Gorak bilmedi. Gorak bilmedi. Gidecek yeri yok. Ananam. Seyredim. 1,5 yılla biz başlarımızda Berdi Muhammedov Jadan'ı Hram üçlü gülüyediler. Yeni bir idiot, apozisioner diyen çıktı diye. 1,5 yıl geçti. Hazır 10 yaşlı oluyor diye dağırdak niye giyeceğim öyle o. Devletleri var payişe diye. Anlardan adamlar koy vereyim, İran'dan koy vereyim, Özbekistan'dan koy vereyim deyip ağlap payişe diye. Utançsız değil hayvan. Öz halkını şuraya düşman vuruyan binamız. Şuraya binamızı utançsız, vicdansız, ruhsuz, mertebesiz adamı hiçbir millidire saylap olmuyor. Şunun için biz seni saylamadık. Şunun için sen özün saylap, İksani Türkmen den adamın oyunu tutup okkan. Türkmen halkının yası olmuyor. İnni sen bütün ömrünü Berdi Muhammedov'la familyası tarihe girdi. Maskarçılık bu. Men gatıyla yani sen maşgalama ta yani kızın tohumu. Onu bir gün ara. Senin neden yanlışlık bu? Şu tohumu prigory dedim. Onu da günah yok. Şurada pul vermedik oğlum. Şurada para koyup birinci yedekte durdum mu oğlum? Bu günleri var mı? Biz sizin tohumumuzu hükman aytmalı sebebi bütün dünyada edilen haramlıklar Türkmenin adından, Türkmenistan'ın içine edilen haramlıklar size bizim halkımız ediyor. Bizim halkımız ediyor, sizin ediyen haramlıkların meçhur boyunca bir küçük nokta. Şunun için bizim halkımız mecbur olup uğurluk ediyor Türkiye'de. Mecbur olup daşı yurtta bez dokument gelip motor oturup düğüşünü açıp keserler ürkülüyor. Avariya düşüyor. Avariya düşünde de gürgülü öz inatasını görmeyen telefonla gürleşirmen ürkülüyor. Hossasız caylanyan haksız gulluk oldu. Hormatly eskerler, men şu öpüşümü yürüte size başlayan sizin geleceğiniz yine 10 yaşın yanlarda çözüyor. Berdi Muhammedov'un da Berdi Muhammedov'un belli. Bu bizim vatanımızı oğurlap men vatançı deyip konstitusiyanı düzüp hemme dağıtları üyelerini alıp huzur soşturdu. Mümkün belli. İnni bizimki belli mi? Yok. Bize bakın. 10 yaşında onun gepine gidip bir topar bir bulmacak dağıtlar eşitip risk alman gırıdı yani nabuldatı hükmüne dursa en kutlan yeni elimize kaytık geliyor. Eğer de 10 yaşın yanvarda çıkıp mena ölün yönü parahat yolda gidecek, meni üryanım oldu gidecek deyip kahramançılığın vurkosunu ya da öz konstitusiyanı, Türkmenistan'ın konstitusiyanı birine salıp arkadan koyup yürüsen şunun için öldürüyen olsalar onunla biz vara Türkmenistan'da da Türkmenistan'ı düşmanı basalıktır oluyor. Şunun için Türkmenistan'da en ulu, en vacip kanun konstitusiyanı şunu bilimine alıp konstitusiyanın 3. ve 4. maddan esasına bir yürüyüşü çıkıp özümüz hükümetten yollar açmanı talep etmeli. Ol doğru kanun esasında. Türkmen halkı Türkmenistan'ın içinde en yukarı konstitusyon organıdır. Şondan yukarı zat yoktur Türkmenistan'ın içinde. Şondan hemme devletler halk kalsa, halkı bir yerlese büyüktür yani. Yönü halkın içinde 10 adam, 20 adam illense büyüktür an okursa ya hemme yurtta 10-20 adam var mümkün bir yerde de kalandır bitirir. Yani halk kalan yağdaydı. Niday bok elleseler. Ente Kazakistan'ın bu oyunları ente görün öngüntü. Hemme halkara kurumları hemmere aydık başladı. Bir kanun giyirdi, öz halkını irdilerdi.
entek onu jogap berýär vardy. Ýa başlady. Häzir bu torsun halk öýüne geldi. Şokdan bütün dünya öýüne geldi görürdi. Tokayev näme jogap berýär? Görürdi. Bu da hatta bir ýöne geçmiyor. Şoň üçin Türkmenistan, Siriýa bolar, Gazakystan bolar, bir bolmajak zatlar aýtmak. Afganistan çolar, İran çolar. Biz Afganistan'da Türkmenin liderlerine görüşdük. Olar Türkmenistan gorak gelýär. Türkmenistan'ın hökümeti çolar namatly edip şu ýerde Mazar Şerifdaky konsul pulunu adamları satın alıp $400 verip nägili edýär. Ol Türkiýede eýeler şol ýaly. Halkyň içine girip ýa uruşdyp nägili edip şu agdyr bolmasyn diýip. Şol ýaly diýär. Gorkýarlar. Türkmen agdyr bolsa diktatorlar gorkýarlar. Ya agdyr bolsa şunu ýykyp bilýär. Ağız bir, pikir bir gün var. Ine häzir biz agdyr bolup başladykmy? Kime amat diýär? Diňe Türkmenistan rejimine we şol agentdan. Şoň üçin beýik türkmen halky agdyr bolan eýem 50%, 70% işini bitirdiler bolýar. Şondan gorkýarlar gaçyp gelýär. Agdyrymyzy görkezip, men öňüme aýdyp gelýär. İşte agdyrymyzy görkezip. Ine 10 ýaşyna ýanwarda Türkmen bolsa agdyrymyzy görkezip. Şo ýerde Türkmenistan'a egerde bizim vatandaşlarymyz, babalarymyz, atalarymyz, enelerimiz, doganlarymyz, uýalarymyz galan ýagdaýyna köçüden geçýänem bolsam baryp bu jokla elini gysyp, sağ bol, taňyr ýakadym. Men çyk bilmedim, sen çykdyň diýip elini gysyp, näme menden gerek? Pul, produkto, näme gerek? Palatka, ýogurun düşüp bermeli kunu. Şol gahryman adamlar. Şol ýaly gahryman adam bizde közden atmaşdy. Şoň üçin beýik türkmen halky diňe sağ